Assalamu alaykum mehribany ýeşler. Men Maýa Kuleýew adyny Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň ýanyny Daňa Töröwes wadyny Türkmen Döwlet Ýöre Tasaçylyk Mekdebiniň bagçylyk sanaty hünäriniň mogalymy Şäher Täjib. Berkarar döwletimiziň täze ýamynyň galkynşy döwrüne, halkyň arkadagy zamanasy ýylyna, gahrman arkadamyzyň, arkadagy serdarymyzyň baş tollagyna, medeniýetimize, sanatymyza, taryhda ýyl goýup şahsiýetlerimize, Ustad sadanny halipalarymyza, halipa o bagşlarymyza uly hormat goýýar. Bu türkmeniň goşa täji bar, bir magtumuly bir goşa tar diýip ine belläp geçipdir şahyramyz. Hakykatdanam o goşa tarymyz, garagalmy dutarymyz, magtumuly pragy bularyň ikisem ine türkmeniň täji diýip aýtsa bolar. Magtumuly pragy bilen bagşylyk sanatyny o bir-birinden aýrar ýaly ine birnäçe ustad halipalar ine bizim şu bagçylyk sanatymyz häzirki döwrüne gelmegine uly zähmet çekipdirler. Ine bizim birnäçe ýollarymyz bar. Ahal teke ýoly, Ýomut Gökleň ýoly, Salar Saryk ýoly, Är Sary ýoly, Damana ýoly, Çowdur ýoly ýaly birnäçe ýollarymyz bar. Şolaryň ählisinde de birnäçe ustad halipalar bizim şu milli bagçylyk sanatymyzyň, milli sanatymyzyň häzirki döwürlerine gelip ýetmegine uly zähmet çekipdirler. Hormatly arkadaşlar bizim ine şu halipa şähertlik ýoluny ýöretmäge mümkinçilikler döretip berdi. Yansın pis bilmez, yansın pis bilmez, elanın bellidir. Gözüm ummati kölyanın bellidir. Gel kömür dayandı, yoktur dünya kınandı. Sağlığın dayandı, keryanın bellidir. Ever karı, ever yağa, çakılmasın yapar. Bir tatlığını hep bağış, bir yanın bellidir. Dünyayının muratı atağı biredir yani. Arvanayının kuvatın avnerhanına bellidir. Bolsam kandan halatan yaradan tey kuşpaslı, kuşpaslı. Maltım gülü ihlasım yalanın bellidir. Bellidir, bellidir. Maltım gülü ihlasım yaranın bellidir.
Magtumul Pragynyň şygyryna ýerine ýetiren ustad halipalar barasynda aýdanmazda Balkan vilayatyna ine birnäçe ustad halipalar ýaşap geçipdir. Ine şolardan Nurberdi Goluw o Magtumul Pragynyň şagyrlaryna birnäçe goşgular ýerine ýetiripdir. Ine olardan soňy dagy ýa-da ýyl bileni o Magtumul Pragynyň şagyrlaryna salan o aýdymlaram bar. Olardan aýy dönni ýa-da dag saýyr ýaly birnäçe o aýdymlary ustadlyk bilen ýerine ýetirip o bize miras goýupdyr. Ine ondan başga da Aşyr Mämet Dawodow, Ak Mämet Nurmametow mene söwüş bilen ýene aýdymy ýerine ýetiripdir. Ine ýazgyda da galypdyr ol. Ahmet Medetow mene birnäçe heňleri öz döredipdir. Hem şol Magtumul Pragynyň şagyrlaryny şol öz döreden heňlerine goşup birnäçe aýdymlar ýerine ýetiripdir. Olardan gözler men ýat ýagşy, söhbet ýagşydyr ýa-da azady imhany. Ondan başga da ine gördüňmi ýaly birnäçe özüniň döreden heňlerine Magtumul Pragynyň şagyrlaryny salyp o ýerine ýetiripdir. Ine ondan başga da halk heňlerine salyp ýerine ýetiren aýdymlar bar. Sarkul milduan paya paya Aşığını koydum o da koyup gittim uyuyordu. Bunlar tam verdim vadeyi kun yaşlı haydi. Derman yoktur alazat zatlarınızdır Allah'ı. Bayır dönüme teci gariptir bayır. Mahtumuli gelinne Rumi kaydar. Sevir yarım yüzümle gül ömrüm zahir. Ha. Ha. Sevir yarım yüzümle menlük yüzüm yüzümle gül ömrüm zahir. Yine bir görnükli ýollaryň biri Ärsary ýoly, ine ol esasan Lewap vilayatyna birnäçe ustad halipalaryň o zähmeti bilen biziň häzir kullarymyza çel gelip ýetipdir. Olardan ine hormatlar kadamyzyň ýyly döwlet geler ol saatly kitabyna birnäçe ustad halipalaryň o atlary agdalyp geçilýär. Ine şolardan ine Murat Bagşy, Ärsary Bagşy, Seyit Bagşy, Durdu Bagşy, Nazar Bagşy, Toquluç Gurbanýazow, ýa-da Ýoldaş Bagşy, Mämet Murat Juma Bagşy, Öwläguly Bagşy, Juma Böllük, Rozy Muhammediýew, Mustafa Ahmedow, Ören Atakow ýaly birnäçe ustad halipalar ine şu ýollaryň wekili diýip aýtmak bolar.
Ine şularyň hemmesen birnäçe o ýollary, birnäçe o nusgaw şahyrlaryň goşgularyny o saada salyp ýerine ýetiripdirler. Ine Mätäji, Seydi, Zelili, o Magrupi, Molla Gaýyp, ondan başga da ine Magtumly Pragynyň şagyrlaryndan birnäçesini şu ýolda da o ýerine ýetiripdirler. Duz hem bolmasa ýa-da janyňdan ýaz bolar ýaly aýdymlary ine Örün Atakowyň ýerine ýetirmegine o aýdylan aýdymlar ine ondan başga da şu ýolda iýli gözler ýa-da ine bolar sen atça bolmaz, amanmy, ýat bolar, görüm görülmegen ýerde gödel sen iýlamayan bolarmy ýaly birnäçe aýdymlary ine şul ärsary ýoluny da ýerine ýetirilipdir. Karadaştın garayı eygulu saylan gül. Karadaştın garayı eygulu saylan gül. Şüngülür görürsün gülüm yıkmanır. Hakilen aç deyip gelme turşutma gül yüzdadey. Manım eteştendir gülüm yıkmanır. Ağırdır hengamları ey uluktur yollar. Ağırdır hengamları ey uluktur yollar. Horuslu yiğitler ey kürdüşte diller. Baharda açılır dimbirim güller dadey. Bir pasır açılır ey yadım ihmandır ey. Ne adım hünerlerin ey ne sırrı işlerin. Ne adım hünerleri vay ne sırrı işlerin. Ne huvali bağları ey bilin ağaçlar. 60 ilvan 70 türlü iymişler dadey. Ağaçtan ayrılır ey gülüm ihmandır ey. Yudum olmasa yaravatayım. Yudum olmasa yaravatı ey. Şunu belli bilin ey vay yoktur gayratı. Hakozunluk çögüdersin kuvatı da ey. Hakozunluk çögüdersin kuvatı ey. Hayıvıtlığım doğru geley diydim ihmanlar. Haka uyar olsam haktan korkuyma. Haka uyar olsam haktan korkuyma da dey. Şeytana ara düşerim ey koymalı erkine. Hakkı o zuvan kuvonmagun korkumun ey. Hakkı o zuvan kuvonmagun korkumun ey. Hakkı solarken korkumun ey. Yüzüm yıkmanır. Baktım uley aydır o iyiler edimdey. Baktım uley aydır o
adımdıdır korku elimde. Ahir neyse yaşadım yerim yüzünü dadey. Adım oğlu beşuney dudum ihmandır. Minnal zamhur dadey. Ana yeni bir awa biziň görnükli ýollarymyzyň biri Ahal-Teke ýoly. Ine bu Ahal-Teke ýoluna da bir näçe ustad halypalary agdamak bolar. Sary Bagşy, Hally Bagşy, Sagjepbarow, Giçgeldi Amanow, Kiçigeldi Muradow, Orhan Epet Döwlet Nazarow, Nurýady Bayramow ýaly bir näçe ustad halypalaryň adyny sanamak bolar. Halypalarym şu Ahal-Teke ýolunyň biziň häzir kullarymyza gelip ýetmegine uly owa zähmet çekipdirler. O nesilden nesile şularyň käbirlerinden meselem Sary Bagşynyň öz oglary türlü Saryp ýa-da Ora Saryp ýa-da inen Nury Saryp ýaly ol maşgalasy bilen şeýle bir nesilden nesile geçip dowam eden Sungat Hally Bagşyň özüm ine mätäjiň sözlerini bir näçe aýdymlar ýerine ýetiripdir. Ýa-da ine Magtumly Pragynyň bir näçe goşgularyny o aýdymlar ýerine ýetiripdir. Ine Sagjepbarow ine onun ýazgyda galan bir näçe aýdymlar bar. Olaryň köpüsini ine Magtumly Pragynyň goşgularyny ýerine ýetiripdir. Aýrylma, gözüm ýyhmandyr, är ýanyny bellidir. Gözel sen bady sabany görsem, dogrusy bugün o ýaly bir näçe aýdymlary Magtumly Pragynyň goşgularyny Sagjepbarow ýerine ýetiripdir. Adam abi hayalım gen çeşmede ayna bakatım ulayım aha wala turan pirimine pirimdir der soğudum dermanımı bildirden hep kavunun komşana şagat bildirden validenlerim payan avedersen Mağtumur senin üveni bir tefindir işlerini de var sözüse Vakit işte sevur halim gözüse Arısı çeren payı Arısı çeren payı Mendaveli Karısı çeren payı Ine hormatly arkadaşymyz bize bir näçe kitaplar peşkeş berýär. Parahatçylyk sady, dostluk, dogullyk sady,
medeniyet halkın kalbydyr, ýyle döwlet geler bolsa atly kitaplaryna biziň edil şu medeniyet sunuwdy işgärlerini gönden gön degişli bolup durýar. Halipa şähertlik ýoluny ýöretmäge hormatly arkadaşymyz bize giň mümkinçilikler öğretip berdi. Ustad Halipa bagşlardan bize miras alan aýdymlary ýaş nesillere geçirmekde, ýene geljek nesillere dowam etmekde. Halipa şähertlik ýoly möhüm bolup durýar. Hormatly arkadaşymyza giň mümkinçilikler öğretip berdi. Hormatly arkadaşymyza Halipa şähertlik ýoluny öğretip bereligi üçin köp sag bolsun aýdýan. Ahal ýoluna ýene bir görnükli bagşlaryň biri Orazyl Dilýasow birnäçe o Magtumul Pragynyň şagyrlaryna, başga da nuskaw şahyrlaryň şagyrlaryna köp aýdymlar ýerine ýetiripdir. Ine esasanam onuň Magtumul Pragynyň şagyryna ýerine ýetiren aýdymlary ýagşydyr. O dert iňirdir, ýa-da aýryldym, gitmezmiş, jem bolup, ýa-da ine sataşdym, ýaly birnäçe aýdymlary ýerine ýetiripdir. Halipa bagşy mäne garaýpam Nurýagdy Bayramow, Oranepet Döwlet Nazarow, ine olaryň özüm ine birnäçe aýdymlary ýerine ýetiripdir. Olardan gul bolgul ýa-da dünýäge agarmak bilen aýrylma bolar sen, gidejeksen ýaly birnäçe aýdymlary ýanky adaglanan halipalar ýerine ýetiripdir.
Şu Magtumly Pragynyň şagyrlary bagşlaryň diline owo giň germ alypdyr. Ine Magtumly Pragynyň özüm Magtumly sözlerim sada goşsaň uuz bolar diýip belläp geçe. Hakykatdan hem şu Magtumly Pragynyň ähli şagyrlaryň alanyna da şeýle bir sada gowy düşýär, şeýle bir gowy gelýär. Onu bir owo diňe goşup gedip aýdanla da halk gowy kabul eder bolýan, şonu bir sada salanda halk has gowy kabul eder. Ýaşullar, aksakallar ýanyna baranda ýörüýte. Hani bize şol Magtumly Pragynyň owo şagyrlaryna owo döredilen aýdymlardan aýdyp berdi, ýörüýte şonu soraýarlar. Ana sebäbi Magtumly Pragynyň goşgusyna watançylyk barada, watan söýmeklik barada ýa-da mertlik, gaýdugsyzlyk, ýa-ni enen ataňa bolan söýgi, ýa watanyňa bolan söýgi, ulyny sylamak, kiçä hormat goýmak, islenlik owo görnüşine diýseňem Magtumly Pragynyň şagyrlaryndan owo jogap tapyp bolýar. Daşoğuz welaýatyna birnäçe ustad halipalar owo ýaşap geçipdir. Ana olardan sapar süýrenki Nazar Waga, Öre Şyh, Baýar Wagşy, Magtumly Garlyýew, Jumamrat Hamiýew, Ballymat Geldiýew, Ýylyman Annaýew, Hojamrat Öreýew, Kakaway Nazarow, ýaly ine ondan başga da Zenan Wagşylar bar. Olardan ine Sülgün Meret Geldiýew, Akçugul Muradowa ýaly birnäçe owo ustad halipalar ýaşap geçipdir. Ine häzirki döwürde de owo Türkmenistanyň atgazanan baş Sabir Sabirow, Döwlet Durdiýew, Kerwen Ýowbasarov ýaly ustad halipalar şo ýollary owo häzirki günlerde halipa şähertlik ýoly bilen ýöredip, talip ýaşlary öwredip, şähertlere öwredip dowam etdirip ýör. Ine şu ýolda da birnäçe Magtumly Pragynyň goşgulary ýerine ýetirilipdir. Ine meniň özümiň halipam meşhur Öre Şyhyň ogly Hojamrat Öreýew birnäçe Magtumly Pragynyň şagyrlaryna aýdymlar ýerine ýetirýärdi. Ine olardan maat bolar, delalat ýagşy, çatyp bolmaýar, iyil ýagşy, bu dünýä har eýler ýa-da ykbal bolmady, ýoluksa owo ýa at ýanyna bellidir. Yürüyüp yürüyüp bir kenardan yetiştim. Parken menden burunda olmuş bu dünya. Ey vay, al seni. Yar ben özüm bu süneynete getirdim. Yalan tomaşasını gözüne getirdim. Kulak kalıp bir kapterde oturdum. Alha yalmış derhe vermiş bu dünya. Ey vay, iyidir. Yar haydi bir kudretin diyeceğim yeter. Bir ayten yeter be. Üstü peler attı sonunu yediyor. Ondan aşağı düştüm yelmiş. Dünya, şu dünya gele, şu dünya bayı. Yar oldu parçalık, başta harvuluk, cahillikte lezzettiniz, hergilik, oluyor oğluluk, soğuk aralık, aralıkta yağız bakarmış bu dünya, ey vay, al seni! Aydar Maltun bunu yağ oldu huda, onun birliğine temsilme pervay, pervay, pervay ele, pervay. Bolun bunun toydun, ölün bunun vay.
baştan ayak kalmaganmış. Bu dünya gele, bu dünya. Alay hey, salay hey. Hormatly arkadaşymyzyň ýyly döwlet geler bolsa atly kitabyna ýaňy belleşme bir näçe ustad halipalaryň onuň nirede ýaşap geçendigini, haýsy ýoluň wekildigini ýa-da onuň halipasy kim, onuň şagirdleri kim, haýsy sadlar ýerine ýetiripdir, bagşy bolsa haýsy aýdymlar ýerine ýetiripdir, ýa-da ýene şol dessançy bagşy bolsa haýsy dessanlary diýjek bolan ähli maglumatlar şol ýyly döwlet geler bolsa atly hormatly arkadaşymyzyň kitabyna jemlenen ine kelwagşy magtumly pragynyň näler göründi hem de gökçe kepleri ýaly goşgularyny esaslanyp türkmen dutarynyň nuskawy eserlerine öwrülen näler göründi kepleri atly saatlaryny döretipdir diýip hormatly arkadaşymyz ýyly döwlet geler bolsa atly kitabyny bellek geçer. Ine biziň türkmen dutarymyzda bir näçe mukamçy kompozitorlaram bar. Ine olaram Praga başlap aýdymlary, saatlar döretipdir. Ýagmyr Nurgel diýip ustad Halipa saatanyna şeýle bir owadan saat döretipdir. Onu dinläňne de şol Edil Pragy diýip adam goýupdyr. Şol Pragynyň döredijiligi göz gelip dur. Onu bir başyndan ahyryna çel dinläňne şeýle bir owadan şeýle bir gulagy ýakymly hen bolup döräpdir. Ustad mukamçy kompozitor Sagjep Barfam öz zehininden döräp çykan şahyrim diýen aýdymy onuň sözleri gara seýtli çünki şeýle bir gowy ýerine ýetirilen gowy dören aýdym. Ine şol aýdymlaram Halipa şäherlik ýoly bilen häzirki wagtda ine meniň özüme ýerine ýetirýän şol aýdymy başga da ine bir näçe bagşlar ýaş zehili bagşlarym ýerine ýetirýär. Halipa şäherlik ýoly bilen häzir talip ýaşlara döwür diýär. Gahryman arkadaşymyz biziň gadymdan gelýän milli bagşçylyk sunatymyzy Halipa şäherlik ýolyny dikeltip berdi. Aýdymlarymyzy talip ýaşlary Halipa şäherlik ýoly bilen geçirmäge giň mümkinçilikler döretip berdi. Şu pursatdan peýdalanyp bize şular ýaly mümkinçilikler döretip beren Halipa şäherlik ýolyny dikeltip beren hormatly arkadaşymyza köp sag bolsun maýdan. Hormatly arkadaşymyzyň ýaşy uzun bolsun, jany sag bolsun. Hormatly prezidentimiz arkadaşy serdarymyzyň bize döretip beren mümkinçilikler üçin jany sag bolsun, başy dik bolsun. İl ýurt bähbetli, ähli tutumly işleri rowaç bolsun.